Salam emesenize. Biz inetiyerdar bilen bütün dünya Denalar günü bolan 8 martın öň ýanyny şu denallarymyzy wasp etmek maksadymyz bilen ýa-da hemde ýurdumyzdaky ýaş estrada bagçylarymyz bar, aýdymçylarymyz bar. Şolary ýüze çykarmak maksady bilen bir näçe ýene de başga da bagçylarymyz bar. Olaryň internet platformalarda görülip görülenme oglanlar, gyýylar. Ýöne ýatasy maksat näme berdi? Berdi maksat şu üýşüp dotyar ýakyn hemmeden tunuw diýişkäri gelin bir üýşüp oturup bir aýdym dinläýlik. Dogry dämi? Indi mundan näme boljagyny galanam size bagly. Bir näçe bagçylarymyz bar, ýaş bagçylarymyz bar. Ýaş däl bagçymyzmy? Gatgaram dälmi? Bolya, o hiç näme aýdym? Ýani ýarçym näçe ýyl boldy? 2013'te bir klip etdik devleta. 2013'te. Madem 25 mi? 26. Tak. 18'de yeni bir gelek boldy. Hawa. Tarony ýörapdy o. 14. Berenne şeýtip berýän da. Tabu. İlk bilen gyýlar. Hemme ustaýdak oglaryň adyna taýdanlanan hemme şunçyny erkek oglan baýwata ýetip gelen 8 mart baýramyny tüýtüreňizden gutlaýat. Allahjan alyp barýan işiňizde elmydama üstünlük, elmydama güler ýüzüňiz bolup, şol güler ýüzede biz sebäpkär bolmagyny tüýtüreňden ardy edýän. Bayramyňyz bilen oglanlar bir el çarpaýlyň el boşlar. Hakyna zeretden el boş ýok, oglanlar. Doğrudan basılar şuun kıytadan alamda el sarpaylyň hemme zywoy salyp oturanlar. Oğullar at tutsak gel, hemmäňize köp sag bolun. Çakyly kabul edeniňiz üçin. Berdarjan saňa da köp sag bol. Näme? Bir diýjek bolýanym, sunga da adamlar üýtdi, hökümet turatda gyzykyljak gurrunlarym bolýa. Gyzykylja aýdymlarym bolýa, ýakymyl aýdymlarym bolýa. Onun için näme maksat şu, bir oturaýlyň, aýdym dinläýliň, gülüşeýliň, deýseýliň, saatlanayliň. Bir 4-5 oglan bolup oturup başlapdyrlar diýdi. Aýny oturupdyr. Onuň bir aýtdyr, gitarist ýokmy dost diýipdir. Bir kulak potuny açaýlar, aýdym dinläýler diýipdir. Ay gurrun ýok ba? Jaňatdyr diýipdir. Jaňatdyr, alo dost, boşmy ýa-o? Taňa deýsillerdir gitarist. Muňa deýse bolmagy. Uya, o şuna değişti öyle ibindiler. Karaçı onun diptir, geliptir bir gitarist geliptir, ay avodun futyarlı, dağıtlı, daş var ha. Ak gitarı diye da bilen, avodun gitarı. Ay bağısı geldi, bağısı geldi. Hani bağısı bir aydım ayt deyiptir. Ay gurrum yok, alıptır bir aydım, действительно dans edip aytıptır. Ay, hava yan yarçım olmalı, bilemem, kara bir aydım diye da. Şunu aydıptır, ay sağ ol bira tok da, sağ ol bira tok. Ay çörek iptirle, eyttirle, beyttirle ona. An bası yine var aydım aytdyna diýipdir. Ay gurrun ýok. Alypdyr, ýene şu birinji aydım aytypdyr. Ay bir gyz ýansadyr da diýipdir bara. Onuň ýene çörek ýepdirle biraz wagt geçipdir ölen. Bası yine var aydım aytdyna diýipdir da. Ay gurrun ýok, Alla diýe ýene şu birinji aydım diýe da. Gapdal gaýtypdyr, bira tok diýipdir, bir aram aýdymyň üýt götüp bolan okmaý diýipdir da. Aýdym üýt götüp bolýan nädir sen aram adamlaryň üýt götüp dur diýdi. Ýani ýarçym bolýar. Değişen, değişen. Allah'tan yok. Aklına ödü näme funga diýişkäriniň. Wapsa ünferip görün funga diýişkärlerini hemmedini de şeýle da bilenmi? Ya birje bir obrazyň ýöremeli, ya bir aýdymyň ýöremeli. Onuň şo zatlady saňa ýene de itergi bermeli, ýene de öňe gitmeli. Inni bir şunky maktada mine mira. Täze ýaş bagşy aydımlar var diye gelin hadir sun şu stüdyamızda bir an aydımlar var diye gelin şunu şunu dinleyelim. Şimdi biz kalk bilelikte ikisinin kan bilelikte yönü o yine yani yarçmaydır mı kadiyanla? Şu yedek başka aydımıydırsın böyle mi? Onu ne mi? Onu bir an dinleyelim mi? Bilelikte aydımlar var mı? Şolar dinleyelim. Tamam. Nonu yoş. Hawa sağla verir. Bolya zanyň sag bolsun. Bayramyňyz bilen.
Bana puşmanlar edindi, ne peydası var gülüm. İnne parkı yok ya sen ya men, sana berdim zulüm. Sensiz olur başa düş, sensiz olur azizim. Gel kollarında ölüm, hardasan canım gözüm. Kalbama senin adını yazmadım mı? Men sana divanalardan bulmadım mı? Sen bana pervana, men şem bulmadım mı? Men gidip ödün teyve gözümledim mi? Kalbine viranelerden kalmadım ki. Ben sana biganelerden olmadım ki. Sen bana pervane, ben şem olmadım ki. Ben gidip özgeye hemdem olmadım ki. Ele sevdim çiçeklerden baharda güller kimi. Dalgalar denizler kimi, çağlayan göller kimi. Şeyle bir yanımın otlar saçar bedenim. Bir damcı suvazara fehralar çiller kimi. Kalbine viranelerden kalmadım ki. Ben sana biganelerden olmadım ki. Sen bana pervane, ben şem olmadım ki. Ben gidip özgeye hemdem olmadım ki. Kalbine viranelerden kalmadım ki. Ben sana biganelerden olmadım ki. Sen bana pervane, ben şem olmadım ki. Ben gidip özgeye hemdem olmadım ki. Da işte. Deme mi Mira, bir şey aydım ne tip duracak? Kıyıt kaçıktı. Prosto kıyıt kaçık aydım vardı. Türk aydım. Onu Türkmençe'ye geçirip ayda 50'ydin. Ha? Inni misal için. Bur Azerbaycan aydım. Kavrat ayttık da Ferdar bilen. Inni bir zabır soru, diyeli birden aydım yürüdü. TikTok'ta yardı. Ne tip oldu? Trend oldu. Toya tuttular dedi. Pulu bölüşmeli oluyor. Kıynatak da söyle. Allah'ın toylarda geldi. Katuğa uy. Ba yine şu varyanttan ba mıydım? Yine bile ha? Onun son yalı Türkmençe neme şey sonalı dayıcağdı. Ben duet aydım ama aktarski. Daha da dinlep bilir de bunu. Terdar sen niye hemçe aydın oksular yardarlar o? Gözüňiz bilen görüň diýip ýüşürdüm da. Sonnyana esten olak bilen görön göz deň gelmedi diye. Yo men tembolar ýüşürdüm tadanlar o ýüşürtüň aty bolma. Onlar taze olun. Ondan hem yeni bir aydım dinleyelim mi? Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömre bedelsin, rica etsem bir daha güler misin? Ballara karışırın sözümden, başkalar almaz seni menden. Güller açır bu dünya gülünde, ne de dolayana gelinde. Her gecem gülüm senin olsun, al ömrümü ne istiyorsun? Bitmesin seninle bu hikayemiz, aşkınla delirdim işte tertemiz. Sen şeyle nevli gül yersin, baktım o sensin, yüreğime derman bulursun. Şeyle gözünsün, aydında kadınsın, hayiş desem ye gece gülür müsün?
dünya gülündü, ne de dolayana gelindi. Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömrü bedelsin, rica etsem bir daha güler misin? Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. Bir ömrü bedelsin, rica etsem bir daha güler misin? Nasıl da güzel gülüyorsun. Ay tağzıvan. Deme, Terdar bir fikir var. Вообще kov variant mı kadiyem beni? Davayın yanar içime Türkçe çay bir kupledim. Türkçe bunu ayıttıraylı diye Türkçe çay. Es ona tayına. Yöne bak kov plan ha? Kov plan. Esse olacak. Yette olacak. Böyle. Indi mira varada birazcık aydım arada adettik ne Terdar film vardı. Вообще solaydım ne etip dörödü. Solaydım nereden çıktı? Şolaydım. Men ne bolup geçen vaka değil. O. Öz içimden döredi, hoş gelinim. Şu arada yanı düğünün bir TikTok'ta bir neme gördüm ben. Karoçi diye şu diye neme başından geçti mi, dağıtmayı deyip soruyalı da köp aydımsılardı. Ben soruyorum. Biliyor musun onu? Onun benim kağıda bir motivasyonu bir dağıtlar koyan olin ay gayret et dağıt diye men o yönü aktualini tema var koyanlar biliyor musun? Son için nece koyar yönü adam nähil bolýada hamana şo edil şomakal soýagda düşmedik bolsa-da şo dady başdan geçiren adam şol adam füze edip aýdyp bilýär diýjek bolýar. Şol adam şo tarona bir çetini şo dat ba. Ondan Terdar inni вообще täzede planna bam aýdym aýtsak mı diýdim вообще. Tutugam ýetjek mi diýjek bolýar. Aydımdan kendi olasın. Yok kendin bilýän diňläp motin. Ýöne diýjek bolýar näme üçin pramizuduk giden wagt hiç hili neme görünmeden etmeden вообще hiç hili yetip gittin son şoğdu. Fonodun içinde mi? Fonodun içinde. Bir aydım bilen edip diyor. Tuğlama. 4 yıl. Düğün şöğün beron. Yok atkoy. Onun Terdar вообще toyda geden oğlan motan gıydı otan tapağı yok. Hükmen toyda bir gıdık kılca bir hükmen bir toydan bir da galya da. Niye mi bir galanca gıdık kılca nemen mam urun mam. Bağda öyle. Aha. Ana leva toya gittik. Geçen yıl. Onun dingleni yana kenna yankı yani yarışmalarda da. Neme? Bir dinleyicilerin bir yere gelip baksı soyan yarıcı germaydaydı deyip. Ciğer diye de leva kalar. Şol bak işte. Ay manen kıyınan silekana men gıdık kılwa kadedim. O fakir ciğerim deyipdir o. Aydıma. Ayda detine Aydıma yan yarışım. Devletsen diye. Yo, onu da bir gelip tanık ha istediptir da bunun tragedi ol. Başka bir vaka yok mu? Yok. Yok mu? Yardım et şanar. Onda men onurun merayın. Arada öydeki kuhnyada gelip benim içki zaydı. O kuhnyada da damasın telefon var. Ay benim ne hemen gerek deysen oturuyor da. Ay öydeki oynayın ne diyen olup içki zaydan elimden damasına can etken. Buna da eli alıp koydum tefime mütkettim. Alo deyip Allah'ın alandan dedim. Bunu akşam sizden çıkarsın ha dedim. Es değerli mi mi diye kam trupkan koydu. İçki dağdan çıkıp kuhnya var. Kim ayacağına dedim dedim. Coram diyara. Ne hemen gerek ki? Gidiyor da. Son alacak vaka bol korona yok mu? Neme? Daşoğda da oldu. Aha. Daşoğda vilayeti. Aha. O tayda aslında ikinci tapır kalmağına devep bolun şu aydımın. Yine yürümeğine. Tuğanım. Mukam deyip bir yaşasız oğlan ayıttı bulaydım. Daha sonra oldu mu? Ama Daşoğda da şulaydım bile başlamadan bolanok da gitarı elin alaktı. Şeyin yarçım bile başlamadı. Köp toyda bollum sen şeyle diyen de. Onun men bardım. Bir jan kıyali 3 milyon da ayıt oturun olayım. Önümdeki oturan. Ahiriyim doğrusu geliptir diyeyim. Arginar geliptir dedi. Öyle geliptir dedi.
Şonu yazıklar ol ya. Yo, bol solar gıdıklar o. Yo, biz gıdıklar diýänmiz, o pul alýan ýerim toramdyk da bize de şonu yazık. Narx kesem. Sanyň tawam terden. Allahjan aýdymlyň elle merem berdi repetisiýada dinläp otyn. Wapşa gowy kemmede aýjan aýdymlaňam bilen paşty hemmeti biziň ýaşlygymyzda keş Nur Meriyatowyň şu öňki aýdymlar da bilýän, onuň hoş ýok gitdi. Diyecek bolýanym kefiňden kemal tap Allahjan şonky ýygnanşmagymyzdan teň bir nähilem bolsa ýokarrak derejä barmaga ýokarrak ýok ýene de sen işler ýaly taňa bireme güýç kuwat berdin, taňa bireme motivasiýa boldun. Sağ ol. Oğullarım hemmeti şoňa goşulýar. Sağ ol. Hemmeňe de oğlan. Sağ ol. Oğullar ta oğlum diye kataplaşarın ya tamra. Arkayın Nebemi? Gımmada oğlanlardır da olacak. Gımmada oğullar bula diýäňmi? Ha o. Soňa algalyň sen ya. Ädir garaşa inni galmaly. Deme. Öz atelini aýdýan aýdymyň barmyşmy? Galan o metan o döwlet. Terderzin. Daway dinläýli bolmaýardy. Yani o da daha soğuk. Birinci sol aydym dinleyen molta var. Biz bir beytini alo. Davay devranca. Buyur Ferdar. Davay. Dinleyelim. Konuşup güllüm sarınım salım Ottum yanım gördüm senim Yaş devin hevesin alım Mini yaptım kime yar oldum Yürüp geçmem oldum Kime yeter kadadım Yan yar için bir vefa ettim için Yürüp geçmem oldum Kime yeter kadadım Yan yar için bir vefa ettim için Serhoş bolup içeyin minni Göz yaşlarım dökün minni Yağdayanlı geçeyin minni Kime fırın açayın minni Yürüp geçmin oradan Kime yeter kadadım Yan yar için bir vefa ettim için Yürüp geçmin oradan Kime yeter kadadım Yan yar için bir vefa ettim için Aydın sevin derden çekenler Ayrı düşüp göz yaş dökenler Niçin beni terk etti gülüm Kurusak kulli dedim Yürüp geçme oldum Kime yeter kadadım Yan yar için bir vefa ettim için Yürüp
Bolya tawol terdarsan aymın bulaydımın enten göre ya dost. Arkayın. Mira sana gelyat. Ne diyelim şu aydım aytmanına, aydıma kuvvet döremegine ya da diyecek olaylı şu sunuda gelmenge näme sebäp boldy, näme ya da çağa çykkan nemede aralykda kandy gıýgyrdyň ötedin özgöwüne yarady men aydım şu boljak dedim men näme burada sebäp boldum diyecek. Yok döwladaga aslında men kiçilikden sunudan içinde. Tanktan başladım başına. Ne olalım? Çağalıktan tank oynap başladım. Soň aydymam halap, soň öz sesim barlak gördüm öňürti. Ondan şeydi tanktan aydymaya çıktım da. Dememi tankty diýerde toýda oýnaýatdyňmy ya da öýde? Döwlet tank toparlaryny oýnaýardym, şondan. Soň aydymaya çıktım, aydym halap. Awada otayda bölüsüň dat galan nokta bilýärmi? Ýok, diýsen gaty gowy. Şonu aýtýan. Ýok, tuweleme şumat dinledik ýaň bilýärmi? Onuň ýaňy wapşa syýamkadan on çagam tansolamda da terdaram aýdymlan dinletdi. Gaty gowy häzir başlandy, ne şular ýaly derejede başladan Allah ýol berdi. Odal başda ne Allah'ın elinedir qalanam näme? Nes oğlulan qıyılan qollamağı bilen. Yine bir dat bize terede oturan mehribarlar. Şu açılan proyekt barada, şu gurrun, şu konsert barada gayret edin haýyş hükmen komentariyada yazın. Tebebi ilkinci tağipamında onun inni kimide nämeler etsek gowy boljak, kimmi çağırsak gowy boljak. Şu komentariyalary sizden garaşýat. Elbette maksat näme? Maksat şu ýaş zekinleri, ýaş talantlary öz güýjümiziň ýetdiginden Darýal aydım soň aýtman edi. Hawa şolar oýarmak, ýene de aýdym aýtdyň bolýanlygyny. Maksat şol. Onun için näme şu komentariyalary bizi begendirer. Elbette bizim şol her bir komentariýany okap hükmen turatdy. Her komentariyada netije görür diýen umidimiz var. Yine bir dat şunqa aydımçıların häzir şu konsertimiz Toriança haýty näçe aydımçy aýtdy. Her gaýtyňyz özüňiz haýtyp başa, haýty aydımça tet berýäniňizi komentariyada belirtiňiz. Özümizi analiz etmek üçin gowy. Bulan tarawyny birine daýçak gel, birinji ýerde, ikinji ýerde diýip ýöne özümiz komentariýa taranjakdy. Özümiz oturup näme terdar dawlan oturup analiz etjek bolýar. Sizden birje şo haýyş aýdym aýtmak, lezzet bermek, gülüşmek, değişmek ol dedi bilen. Näme delon? Mira tene de ajel öz aýdymyň barmy? Hawa ba türk aýdymlarymyz bar. Ýöne ýeri gelim kadýa Mira ajelini teňde bir aýdymyň diňläýli. Başdan.
Tağsa ol daş ettin näme dodan Astraliýany atmosferany ötgetdiň ýoksa men onçak aýdymlaryň hemmesi ýene de terdaryň aýdym hemme bergen ýa da talyp tutdy. Näme doda bergen unutdurdyň. Gatygowy. Allah'tan näme görýäň diňe türkmen diline de, türk diline de aýdymlary ýerine ýetirýän başga ort diline de barmy? Ýok, türk Azerbaýjanma. Planla Azerbaýjanma. Beter. Onuň dememi durmuşa çıktın mı? Yok, çıkamam. Ne için çıkamam? Ne fevelgin vardır. Allah'tan dine... Yok, katı yok, vapse men on toranmın sebebi diyecek bolanım adam ne kili yaşı ulaştı olsa sudatman kadarını bilen eken diyecek bolanım. Onun için diyecek bolanım yan görüyorum sağalıktan tanıt ettim diyen sonra aydım uğradım diyen. Значит, sen öňünde goýan maksadın bar eken. Adamın hükmen öňünde goýulan maksady bolmaly. Eýip şu maksada ýetmek üçin hem nähille bolsa ymtylmaly, biraz hereket etmeli, hereket gowy, hereketi bereketli. Inni bila aýdanyňyz, Serdar, bila aýdanyňyzdan ýene barmy? Anuş Halifa, sen gerek diýen aýdymma da, şonu Serdar bilen ýerine ýetirip berýäliň. Gatyga goýulýar. Belki bilelikde ýerine ýetirerkenmämi? Hawa, gelin onu iş ýerine ýetireýilim. O da öyle. Ýöne soňunda ýene de şu pulla dawa bolamasa köp boldy. Ýok, dawamyz ýok. Biz joşup Ýa deýsen, bilem aýdaýlyň, dawa aýdaýlyň. Kiçilikdäki gulagymyzda Timbol aýdymlar. Halipaň aýdymy. Gatyga. Bağlana durmuşy bizi bile geçip ömür ýoly bizi bile bir ten bolup bir göwre bolup geçip durmuşy ýar bile mana dile gerek canım
Sağdanlar. Vapsa tide yüdülen çok kolyan. Ay bulan adır atlarını ayttam var. Atlarını ayttam telefon numaralarını sorarlığıyla onun. Olala vapsa toraq diyen qıdıqlandıran bir tema ba o da tiden toraq verip bilyanı diye kolyanı. Dede yani berk gelliga. Ana repetitsiya da vatir söyleyin. İbo şey diye Leylişka bir diye Türk aydım ayttın diye. Şan teyden ayda benim neyme diyen neyme aydım düşünmedim diysem. Ay bilemek bir xil bir zat diyen mücügen diyen mi neyme mi diye. Benim yok o men nerliydi men aytmadım diye koyu ayda diye benim. Yok men aytmadım için Mira aydanır dedim. Ondan sonra gelip soraya söyleyin Mira diye de hava men ayda vatirdim hillenip diye. İşte dinleyen şalaydı mı? Mümkün varsa. Türk aydım mı? Türk aydım aytyan. Ay İbo var, sen ne mi diysen sonra? Dinleyat mı? Men aytyan kan deyip yalnız ne azad ediptir, yalnız yaptır benim yok men aytmadım. Yonu burada badır İbo. Senin Leyla aytyan kadip qovurdun da doğrudan. Adırını Mira ayttın ajli. Ya hon tak belli der. En tak belli der la. Onun için dinleyle ya. Dinleyin. Davay dinleyle.
köp sağ ol Mira. Edil mehvalar Mira Asirova erki aydısımyalı account'unuz Mira Asirova account onu da yokma koşuluşmalı, patpisat etmeli. Täze aydımlarını görmek için Miran durmuşunun ne edip kalyanını ne edip doğru değil mi? Kalmalar ne deyip adı? Şonu görmek için patpisat etmeli. Mira Asirova. Köp sağ ol, das beter qawy inni Leylem herlemmer bizim ovamada bir yılan madisi ali herlemmer gurruna qoşulya. Leyle görýän aydımlaňa köpden dinlemem gördüm. Gaty qawy inni sol yankı foro pastisto Mira berlen foro ýaly Hasan Masladın näme inni olara apisine hemme basylara berilýär. Diyecek bolýanym. Kim tebep bolup birja töz bilen şuda tungonda gelmenge birja töz bilen kim tebep bolýar näme tebep bolýar? Men ilki musikal mektebe okudum da skripaçka özüm Ramaşany oturdum. Ondan soň konservatoriýa girdim nesibem çekip Noşatayda Halipalaň biri Leyljan sen yaman gowy sesiň var diýdi bir hili. Mehirli yumşajyk bir öz süýjüligi var diýdi, öz üzümünkäsi var sesiň diýip. Tenni de aydıma giräýdi diýip konservatoriýa. Onuň ay bolýar diýip kiçiliklerim aýdýardım aydymanyň. Ýöne atak spedim skripka de skripaçka demedim. Ondan soň aydyma aýdyp başladım konservatoriýa aydym bölümüne girdim. Oturdum. Nesip edip onuň. Soň aydym ken aýtmadym çykyş etmän zat etmän onuň ýene de berdi aýdy bilemok da plany diýip. Ýöne bir adam bir sebäp boldy. Seni Leyljan idi. Gülýaly sesiň var, sypatyň var. Hemme zadyň bar bir aýdym çygyda gerekli zat bar bolsa senne ba. Sen näme kim şulardan nidi? iPhone'un mı? Hudaýa şükür. Ýok ultra ama. Ha, bolly iki pasty vurdu. Ona bar eken hem gerek. Olam şey diýe. Bir ritme girýän tonun çykan ok, bir duýu bilýän zat etýän aýsana diýip. Onuň şu diýäňiz özüňiz TikTokda her kim çykýar aýdyp bilýänem aýtýar aýdy bilmeýänem aýdýar men ýamana men ýalakda wadyr sine şäpaly ýöne aýdýanlar kenne onuň menim diýdim çynlanam oturdum da näme kim kär aýdýanna aýdaýynna diýip ýöne inni şu toýa gitmesem hem şu bir zadym ýetmeýän ýaly biz şu toýa gidip zat edip şolurdy öň ýaşlykda da Yaşlıkta da vapse aýtdyň mı? Birinji aýdan aýdymyň. Birinji aýdan aýdymym 2006-da ruhiyet köşkde. Aha, näme aýdym? Adamzadyň gözi goňjy bala, arzulary pek ananjy bala, arzulary pek ananjy bala. Adamzadyň gözi goňjy bala, arzulary pek ananjy bala. Avazada festival boldy. Muzikantları teň getirdin mi? Reýeske goşulyp gidiyor. Tuğulma bular ýaly muzikantlar bilen aýdym aýtmak bir ular lezzet. Men bilen gurrun etmek näge? Siz bilen gaty lezzet. Seriozno? Ho, конечно. Kimden bar ýatyndan bir? Qymmat diýdim. Awa, ondan? Soňam 2010-njy ýylda Avazada festival geçirildi, Çağılan festivali. Onuň gahrman arkadagymyz bilen bilelikde aýdym ýerine ýetirdim. Tuğulma. Ana arkadagymyz akordeonda sadyn çaldy. Onuň men Gowhar, onuň Ruslan ýene bir oglan adi mesela. Ebi mehribanlar sportdan peýdalanyp ýere geldim kadýan şu ýaşlarymyza bize ýagny tapawut ýok hemme türkmen raýatyna, basylaryna, funwa diskarlaryna şeýle öňe gitmäge şular ýaly mümkinçilikler döretip berýän. Gahrman Hacı arkadagly Hacı Serdarmyda Ullakan funwadyň adyndan sag bolsun aýtýar. Goý olan tutumly işleri, alyp barýan işleri, ýyl ýurt pähwetli işleri el madamı rawat bolsun, Türkmenistan dowam bolsun. Ona Leyle inni bize näme gerek? Serdar bilenmi toýa baraňyzda her kimen bilýändir da özüňe gawaýdym goýup bolmaýam, gawaýdym aýtyp bolmaýam. Gawaýdymyň barmy? Ken. Saýdyna söýgaýdym aýdasym geldi. Söýgaýdym hawa. Söýgaýdym. Aýa, söýgaýdym. Yok ben turatda. Onda näme? Mehmet üşüpsek Leyliň aýdymy dinleýärmi?
Hava diyen görüp de hava diyen. Bala leysan da var. Ara düştü bir yalan gep, sizi sevdim koymayar yere. Senin bana çılsak yere, günahkar ben mi adadım? Senin bana çılsak yere, günahkar ben mi adadım? Ayte ya so ters askan yerime soyorniyan. Qatı bir hili ololun himmeti sumat deret, himmeti makullar gerek. Soyor çağada yaki ayak yalangaz kesikti gerek yürüngüsünden. So tacını. Yukarı çıktın ha yani. Wow, soca. Erim bağına barale, günahkar men mi adadım? Sensiz geçti bakar yadım, yadımda son kızıdım. Kulağımdan yetmedi adım, günahkar men mi adadım? Спасибо. Kulağımdan yetmedi adım, günahkar men mi adadım? Умница, красавица. Довольно. И şimdi üftürlük. И haytikarda oltağım hem de değişildat. Haytikarda oltağım sol kârin ufat olaydı. Zanın ufak otun ömrümde yok bunun yetik gelen 8 Mart bayramının tüytürümüden kutlayar. Sağ olun. Спасибо. Yöneten yank aydımın bilen meni ilkinç töygüyüm yatıma talım. Inne hazır oğullar fon jagal verip berdi. Menen bir qoş qoqat berdi. Bulutlar damzalap düşläp geçendi. Durna qanat yayıp asman uçandı. Giycenin ay hem şöhret açandı. Şöhlelen içinden gözledin seni. Kuşlar cürkülleşip lale qakanlı. Çeşmeden sildirep sular akanlı. Qara gözlüň gözlerime bakanlı.
gözlerin içinden gözledim seni. Yüzüngde mehir var, sözlerin derman. Köp kişi, köp oğlandaşından adıma kurban. Sahir aydar qaradım, gözledim her yan. Gelin ýyzyň içinden gözledim seni. Boljo. Şun ýaly söýgem ady men ýaşlygymda. Şonu ýadytam. Sag bolňa walla, minnettar. Indi konsert gowy, gurrun gowy. Ştaýda tomaşaçylarymda birje bir ýene bir haýstym. Korоче, indi şu proýekti biz açdyk. Ýöne şunu häzir intek biz at takamdyk. Ünferem otaňyz atdy başladyk, atdydan girdik. Indi kommentariýalarda ýanky diýişim ýaly öz balet edýän başlaňyzda atlary bilen kommentariýa çykyşyňyz ýaly. Şu proýekte näme at daksak ýerine düşer. Her kim öz siziň her biriňiz pikiriňiz bize gıdıklı doğrudan Ferdar. Gelin şuna da bir ahta kalın. Onun her ayda bir sanlı netip bolsa yas täze çıkan köpçülüge çıkadı gelen bilinet gelen ulrak yaşdakilerden müňden berden hem de o yaş oglanlar yaş gyýylar doğru dämi? Biziň maksatymyz uza wazrasta gelen ýöne mümkinçiligi bolmadyk artistler Ferdar bilen wapşe planymyz bar. 5-6 tane şuýerik artistam aljak bolýar. Funk vaýlamyz düşürjek. Şo ştaýda konsertler urnajak planlar gaty uly. Oň üçin şuňa dakıljak at bize gaty gydykly. Tide bagly. Indi İbo braydım ayttıraylım. İbo bulama däl o. Hajiň owadoşda. Hajiň owadoşy. Ne tolka şägerdi owadoşam. Ba. Bir nevtagda var, şo familiýadaşam bar o. İbozan näme onu telem diňläýlik bir toýda gawatlaşdyk, toýdan kabul gördük. Indi berde gepleşikden kavulmaka kıryaska buraydım ayt bolýan. Sana tawon İbozan, toýda görüşüp duraylyk. Tawon. Şimdi perim seviyor sana kana doyma yok geçimden kana sana kirpikten alina sana nali sayma tüm sevimi yalan sayma yayma bir gün gider saçın yayma ayna ay seveceğimin nurun payla yarın gelip yağmurdan canırmadan gidip yarın gecelerine canım sıdak sevi sancılarına yaşayarım varım sen kararım sen durarım varım el
Berekillah. Bu ne aydıma dinledik. Kelki birin forum ýaly. Wapsa öz toyu gidýän döwrüňde toydan bir gyzyk kılsa pursat. Öýden moda da bolýar, tafawut ýok. Vay ne bu damaqlak gedinmi? Bolondyra bir gülkünçda. He? Ya sumatky bol oturuşmam gülkünçdiňmi? Ay bar onu şöyle nansar. Tak, indi näme? Oğullar tida wapsa adderni tawalın. Malatsy. Tenini seýle çykanda menem alyp gitken ay bolamy? Ýok. Inne. Döwletde. Ustayda Serdar Hoca berdi. Aha. Ýatdan çykmajak bir aýdym ma. Hakyk öz aýdym. Köp kişi Şumat şu mikrofon açykmyka? Neme? Terdi. Açyk dem? Açyk. Aha. Ol aýdymyň şunkudygyny bir hiç kim bilen ogam. Ustaydakilerim köpsi bilýänler. Şeýle. Şun bir hiňlenir aýl şol aýdym. Terdar mı? Terdar men geçen tapar täbiýli berde bilýärmi Smithde bolamyzy. Terdar bir aýdymyna dinledim ben. Ýöne wapsa özüne kiňillendirip aýtdyrmak ende bir wapsa da özüň ýanyna oturup dinlemek. Ay bide de bir gydykly конечно. Terdar näle matlagat? Aha. Sen bir küpleden aýdyn nam ha. Onuň olar dowan. Hal geyinipdiň diýse var üşek geydim diýer. Onda menem bir pursatda öz aýdymy aýdyp bereýin. Akit meni şemal kimi. Lälem diýen aýdy. Gözüm gözlerime düşenne aşık bolum sana şunna Sevgi dolu gözül dünya Menim gözüm diňe senne Lälem diňe senne Menim gözüm diňe senne Lälem diňe senne Akit meni şemal kimi Aşkı soňy bewil kimi Mawilüm diňe kimi Menim gözüm diňe senne Lälem diňe senne Menim gözüm diňe senne Lälem diňe senne Ataşın özümüzde vardı. Serdarjan, Halifa şolaydymy bizim gitara görnüşdi. Bire bilen ýerine ýetirdik. Bir baka bersen, dinläp görsen. Ruhsat bolsa. Elbette. Şagir Halifadan oldurmasa kär ýeterdi ýa. Serdarjan, Halifadyr Serdarjan. Hele öýüne oturmasa da är ýeterdi ýa. Dowam edelim. Gözüm gözlerine düşende aşk bolum sana şunna Gözüm gözlerine düşende aşk bolum sana şunna Sevgi dolu gözül dünya Menim gözüm diňe senne Lälem diňe senne Akit meni şemal kimi Bafgoşaňy bewil kimi Mawa gözlüm deňiz kimi Lälem menim gözüm diňe senne Diňe senne Akit meni şemal kimi Bafgoşaňy bewil kimi Mawa gözlüm deňiz kimi Lälem menim gözüm diňe senne Diňe senne Tabiatym humaýy
boşe Näden bilen allın hoşe Tebiğatan humay boşe Näden bilen allın hoşe Men senin sorağında yar Menin gözümden senne La la Dinge senne Akıp meni şema kimin Aç kucağımı ben ülkemin Mağu gözlüm deniz kimin La la Menin gözümden senne La la Dinge senne Akıp meni şema kimin Aç kucağımı ben ülkemin Mağu gözlüm deniz kimin La la Menin gözümden senne La la Dinge senne Attasan taw miraza begenim gatit göç bol tügelim. Şimdi baka verdi da sen Tamam, ne tamam. neçe? Goş bolmuşdum. Yok baka vermeliydi. Baka ver halifa dedi. Neçe vermeli? Ne baka neçe veriyan? 10 mına 10 veriyan mı? 100 mına mı? Yok o pulla o baka ya probal vermeli. Matır etmedin işte ayda olur. Oğlum da sağ olun. Bakatını Halifa yok o da düşündü. Neçe verdin ama bir adı. Anadolu görünüşünde yerine getirivermeli ha. Terden uşkun kiňe de yürekden. Minnettar. Serdar. Bir klipiniz var dedi. Täderek çıkan bolmaly. Şo klip barada qyýtgajak. Indi men aşağıda kommentariýlarym okar bolen raýatlamyň näme pikirini ýöne öz pikiriňiz. Näkili? Вообще kötde da garaş ýanglymýar näkili? Şekil eserlikde onu goýdym bolar. Şumat platformalara goýulanok enteka? Ýok. Ha, goýulanokmy? Ha, onu ýoksa. Onu вообще da davay son täze klipimizi ine şu gepleşigimizi garaýdy. Näil matla? O başysyna da tamaşa edin. Hemmemizden baka verir, doğrudan. Onu näme gelin häzir nähriwalar Serdar bilen Miran düşüren Afterski aýdym boldy. Afterski aýdymlar bar da, oňa da klip düşüripdirler. Häzir hemmemiz oturyp çykşy konsertimiziň arasyna şo klipi görelim, hemmemizden öz pikirimizi aýdalyň. Конечно, gollasaňyz da ulakan tawlatyny aýdyr, TikTokda görseňiz tadyny video düşün, turut düşün. Galanyp näme ikisine bagly häzir aýdyşlaryna görä de hemmeňiziň bakaňyza garaşýar. Başytyn. Ellerim uzaysa da ellerim Näme üçinkä tutabilmez ellerim Yollarım taşlaşýan yollarım Gönlümle vak mecnunana çöllerim Ellerim maňa uzan ellerim Ne sebepden tutabilme ellerim Yollarım maňa gelýän yollarım Akıttimi başlayanak döýüli Bu ayrılık geçirmeke Sana gözlüm düşürmeke Yürekten silahlayala canım Baht yollarım açırmaya Hasratlarım geçirmeye Uzaklarda kalma intizarım
keçbelek Uşurman keçbelek Baht yılladım öçürmeyen Hasretlerim geçirmeyen Uzaklarda kalma intizarım Bu ayrılık geçirmeke Sana gülüm düşürmeke Yürek sensiz ağlayamazanım Leyli, ne klibi gördük. Hudaya şükür. İyiliğin kendi adımız yok diyor. Son kıyali. Yok, diyecek olan başka bir da. Ten klibin görüp, on neme kendi adını aydır. Yöne hadir intak bulon klibini gördük, ettik. Ne hili aşşenya, ne hili duyguyu, ne hili? Öz bolşuna qowja bolupdyr. Rastoy sadece. Birkaç niçi bol işni vanyato. Arada qowy. Töleme yerine düşüpdir gutlayan. Bir jil işinde at bol, Leyla o da tölenen pul. Kötsaq ol. Ani iba. Atqo bolupdyr mirezan. Soğulu bolsun Allah sen. Sağ ol köp. Sedaqaqı. Aydınlan ýygy kän bolsun. Soğulu bolsun. Oyondur aydımlan diýende. Berekeli. Kötsaq ol. Yok, klip yaradı mı? Klip Gatqo. Daş. Super sedi. Töleme. Şemsat, ten nipasrestonne şuma daşından gelip oturan göz bolwatyň bize. Wapşa biziň hemmemide baka berip bilen bir ten şuma. Tebabi ten doğrudan hem kak ekspert ýalyň, ten mihmansyz. Oň üçin tiziň düşünjäň, tiziň pikiriňiz klip barada bize gaty wajyp. Klibine gawar tırhaladım. Üstünlük şawrlatın. Sağ ol köp. Bala, nämerdiň mera bala. Oğlanlar, näýle hemmemeden tunuwadyň içinde bir gerek zat bar bolsa ýa-da aýyrmaly zat bar bolsa, gerek zat bar bolsa diýen kliba gerek zat bolsadyr o. Nähil wapa, bertene wapa mikrofon bertene. Ne eta birinji soramada şol ýa-da klibi nähil gördüň. Ýöne aktual neme aktrisa dogry aýtmaly. Kemçilik bar bolsa bar diýmeli, düdetmäge çalşar ýaly. İlk ölen dowludan assalamu alaykum Serdar, assalamu alaykum. Meňe ilk ölen Serdar şu kärde islemede ine jeýdip bir gow aýdym sady sebäp bolanyňyzy köp sag bolun. Ne dogrudan mara Serdar bilen bir näçe toýdur dawaralary gidip halka hyzmat berip berýän mara. Ýylyna 4-5 saat täze aýdymlar bar eken şu taýda birinji gedek dinledim. Şu madam mara bir zatpa dowluda her sesin erkek adamın sesi bilen denan masalan sesi qabat gelmel bir yerine. Şu tüz qabat gelip. Tataşpyňyz diýende. Yo, tüz sesler qabat gelipdir. Onuň hiç ilagam artyk başat ýok, kemzat ýok. Elbetde halkymyzyň gowunyna yarar bir hit aýdymlaryň biri bor diýip umyt edýän. Amin. Serdar size de ýene uredegam şeýit bir gow işleri sebäp bolanyňyza köp sag bolun. Böyle. Köp sağ ol taňa da, mihmanymyz bolam üçin. Tak, inni. Geçir lan. Terdar tenem, wapşa da Terdar. Ne dogryň aýtmaldyr ýöne staýda ýüz görülýän ýeri daýdyr berdi. La bilmem. Wapşa gylynda ýok aten. Tohumunda ýok aten. Oho. Näme giyinipdiň de diýse üşäk giydim diýär. Siýam kiçiň emendir da karas. Davay Serdar. Atlas Mirecan sağ olun. O bolupdyr klibine. Mutlu bolsun, ýygy kän bolsun şey. Köp aýdymlar döretdir. Jana sağ olsun. Wala köp sağ ol. Atlas sana da sağ ol. Köp sağ ol. Ey, Atlas Doğru maýdanda mekvala şu wagt al konserde geldi, saat 8-de geldim da bilýärmi? Ştaýda bar 5 saat Serdara gördüm. Şu wagt ýykyldan Serdaryň üstüne ýykylýan arkaý ýere ýykylýan. O için Serdar doğrudan ýere gelip o işlere başladyk. Nesip edenden Allah'tan awa galanam
näme zritillere bagly eger gollatalar, eger ikinji bölüm gerek diýseler, kommentariyada belleseler, hökmen turutda nesip bolsa, inni kayada ýene bir şunýaljak tiziň diňläsiňiz gelýän başly aýdymçylar zatlar bilen mümkinçilik bollugundan ýöne biziň ýataky maksadymyz ýaş dekinler gerek bide. Diýjek bolýanym ýyldız adamlary däl bir ýaş dekinler bolýar. İl köpçiligini gat gowtanalýar ýöne bir neme bolýar. Onuň soňaly oglary, gyýlary mümkinçilik bollugundan şular ýaly mehmançylyga çağırjak konsertlarymyzda, diňe aşymyda dalneşmem näme klip düşürmeler etmeli o zatlarym. O da gurulaş bermeli. Näme edip dostlar, edip mehribanlar, ine şunky ýygnansymydan jemlen barýa diýen ýaly Allah'tan her birin bizim bir tutumlu işlerimiz vardır. Her kimin arzuğu vardır. Oğlanlar her birinizin arzuğu vardır. Masinim çalışsam, cayim çalışsam, ayalım çalışma. Hem ben arzuğumu da yetirdim. Suğun tüdü bilen su giyeceğini, sulak akşam geçirirme, katı öğren saat, yiyeceğine akşamı. Näme her birimizin hem ismide üstünlük terdarjan tenem ullakandat ene şeýtir sudatlar gurnudyň etdiňiz oğlanlar wapşe klasna owy atyk owy. Janyňyz sag bolsun diýjek bolar, ömrüňiz uzak bolsun. Onu näme hormat tomaşaçylar ýakynan dastan ýetatanan dasar ýurtdaky türkmenler, ýurtdaşyndaky türkmenler. Wapşe formaty näkili gördüňiz, wapşe gidişi näkili, näme zat goştaň bolýar, näme zat liýsrak bolupdyr. Şo jagatlary kommentariyada ýazyň, hökmen okar, hökmen ýene de bir meselemiz atda dogrudan derler. Öz pikirmizden özümizde de bir näçe pikirler ba bolen ýöne sizinkem bize gaty wajyp hem gydykly. Mümkin şun kun şu zal konsert bilen tiziň awazgan bolsa ýüregiňizde tetelle dörödünür diýen pikirimiz var. Onun için janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ozoňyzda da diňe agdy berlik bilen saglyk hökm sürdün. Bizde mehmançylykda bolan Mira Asirova. El sarpaýly. Terdarja del sarpaýly. Leyle. Taňa da köp sag bol, işinde üstünlük, abray. Gelip duruň, kömek eder. Pully gapçyňyz alyp geliň ýöne. İbazan, sag üstünlük. Gaty gowy, mena wagtyň näet geçene mel bolmady ordan terdar. İşlerimizde uğruna bolsun Allah'tan, şowlu bolsun. Yetip gelýän 8-nji mart bayramydy. Ähli oglanlaryň adyndan benalar, eneler, uyalar, dogallar, dogry aýtýan olar, hemmäňiziň bayramyňyz gutly, mübarek bolsun. Sag bolun. Sag. Bizim şu işimizde himayetkar bolanlar var. Aha. Meyletin himayetkar. Selam, o näme men habarmy? Söyleme, awa. Ana Aldoro mebel magazin, mebel uğratdı şun ýaly ýazgy. Tuvalama. Köp sag bolsun aýdaly. Awa köp sag bolun. Behiç studiýa aýratdy. Behiç studiýa, size de köp sag bolun. Gal berse de çakylyk berip çağıran oglanlarmy silap gelenme, sag bolun sadan oglanlar. Awa. Sag bolun. Toýdan adaplaşak da, toýa barak da. Şey diýip. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, işlerim oňuna bolsun Allah'ım. Döwlet dawa saňa da minnetdar. Şowlu bolsun. Awa. Gitdiňse baýlaşdyrar, gitdiňse gydyklandyrar, gitdiňse giňeldir, netip bolsa. Wapşe ýadyr plaşatkamy most ütgöder, bilýärmi? Näkili bolsa bir zady edip görmeli, ondan soňra baka berilýär, ondan soň netije bar. Şoň üçin näme işler uğruna bolsun, Allah'tan ýaş talantlarymyzdan, ilmidämi biziň toýlarymyzyň saýady bolsunlar. Köp sag bolun. Üstünlük. Ýa-da düşde gamyn bolýan, bilese okan gyýlarym. Ýa-da düşde gamyn bolýan, bilese okan gyýlarym. Kalbama mıkan dalýar, bilese okan gyýlarym. Bilese okan gyýlarym.
bilece okanıylarım Bibden aran açar gider bilece okanıylarım Aşılın tayrar bugün karalmatın kızıl gülüm Aşılın tayrar bugün karalmatın kızıl gülüm Yatlıdır bağın bilbilin bilece okanıylarım Yatlıdır bağın bilece okanıylarım Yaşlık bizden geçer gider Kepler kimin uçar gider Bizden aran açar gider Bilece okanıylarım Kirti bürüyün koltanı Bilece okanıylarım Yatlı darmağın